Gönüllük harit nişanlı önümleri önürgen Süýtligäýli Hojalyk Jemgyýetiniň iri malarçylyk toplumy Akyl vilayatynyň tejen etrawynyň tereňli geňişliginiň çägine ýerleşýär. Hojalyk jemgyýetine garamarlary idetmek üçin zerur bolan o timlik ekinleri ösürip ýetişdirmek maksady bilen 600 hektara barabar yer bölegi uzak möhletliğin esasy bölünip berildi. Şol ýeriň 9 hektar meýdanyny eýleýän döwrewap malarçylyk toplumyna malary idetmek hemde süýdi gaýtadan işläp önüm taýýarlamak üçin öňdöwärji enjamlar bilen öpçün edilen bölümler hereket edýär. Toplumda idedilýän mallaň başdany ýygdarlar artyrylyp, häzirki wagtda 1600-den geçýär. Häzirki zaman sany tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan döwrewap malarçylyk toplumyna işleň esasy bölegi sanly ulgamyň kömegi bilen amal aşyrylýar. Önümçilik kuwaty ýylda 3000 tonna süýt hemde 100 tonna et öndürmäge niýetlenen malarçylyk toplumyna 40-dan urak hünärmen tähme çekýär. Öz işine ökde hünärmenler malyň gerekli agramyny saklamak, sygyrlyň süýtliligini artdyrmak üçin öňdöwärji dünýä tejribesi zatyna iş alyp barýarlar. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik toplumyna gönüllük harit nişany bilen süýt, berhirlik, gatyk, süzme, uýadylan gaýmak, aýran ýaly önümliň jemi 30 goly görnüşi öňürlýär. Süýt önümleri insan saglygy üçin ören peýdaly bolup, biologik taýdan gymmatly maddalara baýdyr. Süýtligäýli Hojalyk jemgyýeti tarapyndan halkymyza ýokary hille süýt önümleri bilen öpçün etme uğruna işler barha kämilleşdirilýär. Ekologiýa taýdan arasy baha taýdan amatly önümler sarp edijilen uly esleginden peýdalanýar. Olar paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň beýleki sebitleriniň söwdan öketlerine aljylara ýetirilýär. Malarçylyk toplumyna marlara talaplara laýyklykda ýydak edilmegi, o tiýim binýadynyň ýeterlik mukdarda bolmagy et hemde süýt önümçiliginiň hasam ýokarlanmagyna ýardam edýär. Marlaň o tiýim bilen öpçünçiligi wagtda hem işaret edilýär. Süýtligäýli Hojalyk jemgyýeti bölünip berilen ýeriň 591 hektar meýdanyna marlaň süýtliligini ýokarlandyrmaga kömek edýän ýorunçy, mekke, arpa ýaly ot iýimlik ekinleri ekýär. Ekinleri ekmekde we ýetişdirilen hasaly ýygnamakda döwletimiziň golluk bermegine, ýeňillikli garşy işleriniň hasabyna satyn alynan John Deere kızımly kombaýner peýdalanylýar. O tiýimiň bol öpçün edilmegi göleleň sagdynlygyna, sygyrlaň süýtliligini marlaň orta hem ýokary semizlikde bolmagyna ýardam edýär. Marlaň başdanyny süýt önümleriniň öňürlügen möçörlerini ýygdarlar artdyrýan Hojalyk jemgyýeti ýakyn geljekde ot iýimlik ekinliň ekinýän meýdanlarynyň çäklerini hasam giňertmegi maksat edilýär. Döwletimiziň bu orda hususy telekeçilere bergen golluk himayetleri, ýokary hilli we amatly bahasy bilen tapawutlanýan önümliň bolçylygynyň öpçün edilmegine şert türedýär. Hojalyk jemgyýetiniň agda bir işgärleri ıhlatly we tutan ýerli zähmet çekip, täze üstünlikler gazanýarlar. Olar gahrman arkadagymyzda hemde arkadagly gahrman serdarymyza döredilýän ähli şert mümkinçilikler üçin tüý sürekden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler.